Başlar mı? Emme de tayin modu hazır başlar. Başlan. Altı garly. Bari yoğu şu iki tödün aňyrtynda geden bir umman ýatyr. Geden bir dünýä ýatyr. Üýtgeşik, öz boluşly, täsin bir dünýä. Ol dünýä beýik usadyň dünýäsi. Meşhur altı garlynyň dünýäsi. Eger onun geçen ýoluna, onun yeňil bolmadyk ykbal mendillerine ter salsaň, dünýäde umuman adam ýaşaýyşyna, ören seýrek gabat gelýän wakalaryň, onda garaşylmadyk wakalaryň bolup geçendigine göz ýetirýärsiň. Türkmenistanyň halk artisti Magtymula adynaky halkara bayragynyň iki gedek eýeti Altygarliýew 1909-njy ýylda dogulýar. Onuň çağılık we ýetginjeklik ýyllary Ahyl welaýatynyň Babadyhan etrabynda geçýär. Altı 12 ýaşynda çopançylyk kärine başlaýar. Ol çöle gelip owanyň şagalygyndan, bile oynan dostlarynyň aýra düşýär. Ýöne çöl durmuşy altyda çydamlyk, başarjanlyk, erjellik häsiýetlerinden başga da öz başda pikire urmak, syňçylyk ýaly enliklerim terbiýelýär. Bu ömür çölle altyň ýalňy sırdaşy gargy tüýdük bolýar. Oşonno öz duýgularyny beýan etmekle uğrunýar. Emma ýaş oglunyň kalbyna mewjurýan zihin bir tüýdüge sagardan azdy. Sebäbi zihin ören joşgunlydy, hujuglydy, egsilmezdi. Ýaşajyk alty agaty Behan bilen kaka etrabyna buğday ormagy gidýärler. Bir günem şol ýerde Ay Cemal atly oýuna tomuşa edýärler. Hakada orokturup gamysyn diýip altı bilen ikimiz soňa orok ormaga diýip gitdik. Altı ikimiz soňa orok soruna durduk da erteden agşama etjäli soň sataýda orok orýar. Agşamda da gelip çayhanada ýatýar. Çayhanada oturýar bir ýaş ýigit gelip suwun ağzyn sepere bolsaňlar oyun örkelýär. Şey dedi var altı ama bir beğen kuş var kuşlara. Beğen giderli. Şunu görelliydi. Ondan ikimiz gittik. Vardık kolun Ay Cemal pestesi deydiler. Altaydı sol oyunu gördü de son oku bağım kaldı. Son oku boza dedi ben dedi şu orak kutorağıma gidecek sonra dedi. Orağı alan görkelen yerine orup kutorduk. Ondan indi tezene gaýtmaksa, tezene gaýtsak terkeşip bolýar, altı men tezene gitsek derdi. Anam çekmesi. Men şu ardyň oku bar bolsa men şoňa gitsek. Hay tezene bir baraly edemem. Etmen sataýdan orog oturup haksagan münasaplaşdyk bolýar. Alta Aşgabat'a gitti. Şeýlelikde entek tejenden başga şäher görmedik alty Aşgabat'a gelip, ýaş kalbyny mewjurýan döredüjülük ilhamyny amar etmek üçin täze açylan teatr studiýasyna okuwy girýär.
Hamala çağalyk geçmejek ýaly. Çağalygyň kenarynda kän nurdum. Bu dünýe durşuna sowally maňa şo sowallaň jogabyna näme berdim? Ol şeýle kenardy, beýik kenardy. Alkamynda sorok adasy bardy. Aňyrsynda bolsa başga bir beýik, başga bir giň kenar uzap gidýärdi. Ol şeýle bir uzak, şeýle çoň eken. Ol şeýle bir beýik, şeýle giň eken. Çeker şatlygyny diňe götüren gaýgysynam, diňe götüren çeker. Şo kenara gelip oý edip ýörün, ýygnap yeňil agyr soraglaň baryn. Ne bar o kenarda jogap tapdym men. Ne bar bu kenarda jogap tapýaryn. Bir 1929-njy ýylda ilkinji milli teatr Türkmenistanyň döwlet drama teatry açylýar. Şol teatrda 6 bilen bilelikde studiýanyň uçurumlary Aman Gulmehmedow, Badar Amanow, Kılıçberdiýew, Sonu Suray Muradowalar, Gullyk Hojaýew dagy ilkinjiler bolup döredüjülük işine başlaýarlar. Alty sahna sunutyny öz bilimini ele almak üçin Baku şäheriniň teatral ýokary okuw mektebine okuw ýerýär. Ol şo döwrüň sahna ustatlaryndan tälim alýar. Altygarlyw Bakuda okap ýörke her gün teatra gider eken. Oňa aktyorluk sunutynyň kämilleşmeginde Azerbaýjan sahnasynyň görnükli ustatlary Abbas Mirza Şerifzada, Murziya Hanım Dawudowa, darakly ýaly artistler ýardam berýär. Ol okuwyn tamamlap Aşgabatda gaýdyp gelýär. Geçen asyryň 30-njy ýyllaryna Berdi Kerbabaýew, Atagow Şudow, Garaja Burunow ýaly ýazyjylaryň şol döwrüň türkmen durmuşyny beýan edýän eserleri ýaş teatryň sahnasyna peýda bolup başlaýar. Şol milli eserlerde Altygarlyw illeşleriniň, owa adamlarynyň, eserlerdir işçileriň keşplerini döredýär. Dünýä nusxaw ýazyjylarynyň eserleriniň gahramanlaryny türkmen teatrynyň sahnasyna canlandyrmaga başlaýar. Gogol'un derňewçisindäki Hlistakowyň, Jabarlynyň 1956-njy ýyl, Asryanyň Odun gelinligindäki İlhanyň we beýlekileriň sahna eserlerine ýatdan çykmajak keşplerini ýerine ýetirmegiň hötdetinden geldi. Bir 1927-nji ýylyň fevral aýynda Aşgabat kino fabrika ady bilen kino studiýa açylýar. Onu ilkinji we soňruky ýyllar işlän hünärmenler, ýagny rejissörler, operatorlar, set operatorlary Moskwadan, Sankt-Peterburgdan, Kiýewden, Tbilisiden çağırylýar. Altaga şol döwürler türkmen teatryna inçeme ilhalar keşpleri ýerine ýetirip, oyun goýuju rejissörlüge ýetişen bolsa, edebiýat älemine Pagta, Aýna, 1916-njy ýyl, Jabbaklar, başlyk ýaly inçeme eserleri bilen orta çykypdy. Kino gelinne ol diýsen çylşyrymly keşpleri derrew giýişýärde gidiberýär. Serhetçiler, Jigidin ogly çeper filmleri,
kino sungatyna yeni bir kino ýyllydyň dogunlygyny habar berýär. 1937-nji ýylda suraty düşürilen Watançylar çeper filmine bir wada 2 sany keşfedildi. 1940-njy ýylda ekrana çykan Dursun adly çeper filminiň Nurynyň keşfi oňa uly dörejçilik awryny getirýär. Filmi döreden rejissor Yevgeniy Ivanov-Barkov, Nurynyň keşfini döreden Altıgarliyev, Dursun'un keşfini döreden Nina Alisova, şol döwrüň iň awryly döwlet bayrağına münasip bolýarlar. Şondan soň ýedli beýleki filmlerde, ýagny Jadylydür, Prokuror, Çopan ogly, Udokdaky gelinlik, Aýratyn tapşyryk, aýny ýaly çeper filmlerde Altıgarliyev baş keşpleri ýerine ýetirýär. Onun sungatyň bir wada ähli ugurlaryny özüni tanydyp bilmek ukyby, entek görülüp eşidilmedik waka bolýar. Men Altıgarly bilen 1937-nji ýyldan bäri tanış. Şo ýyllarda Alty ilkinji girdi kino sunugyna araşyp başlady. Onuň ilkinji ýerine ýetiren roly Grigor Zaharslamidzeň Watançylar adly filminde Yapon işareti Tanaka hem de Çayçı Kelhan'ın rolü var. Şol filmi onun ustatlyk bilen ýerine ýetirdi. Kino sunugatynyň älemine täze bir ýyllygyň doganlygyny äşgar etdi. Bütün ýurdumyzyň kino tomoşaçylary üçin täze bir zehinli aktýoryň dörenligi ma'lum. Sana oturmaly. Ondan beýleki rollaryny da Dursun filminde Nuryň rolüni ýa-da Jadyldyr filminde Allah Közen rolüni, ondan soň Çopan oglunda Gadam rolüni ýerine ýetirip, onuň her bir ýerine ýetiren roly täze açyk boldy. Aşgabat kino studiýasy Watançylyk urşundan soň Udokdaky gelinlik adly çepir filmi suraty düşürmäge girişýär. Artist Altıgarliyev bu filmde baş kahraman Kerimiň keşfini döreden üçin döwlet bayrağına münasip bolýar. Henüz 40 ýaşamadyk Altıgarliyev 2 gedek döwlet bayrağına münasip bolupdy. Bir 1948-nji ýylyň 6-njy oktýabryny Aşgabat ýer titremesi, şäheriň ähli ýaşaýyş jaýlarydyr kärhanalary bilen bir hatyrda kinostudiýanyň önümçilik birleşiginiň jaýlaryny weýran edýär. Şol kynçylykly günler sunugat ustatlarymyz bütünli weýran bolan şäheri täzeden dikeltmek işine goşulýarlar. Özlerinin medeni hyzmatlary bilen halkyň ruhuny götürýärler. Şolaryň birem Altıgarliýewdi. Ti wagtdan Aşgabatyň çeper filmler studiýasyna artist Altıgarliýewiň gatnaşmagynda Çopan ogly we Maşgalanyň namaty ýaly filmler suraty düşürilýär. Sen artistka Şekerni Peto bilen bolluňmy? Oweje. Kimden beýleyip gidin ece? Meniň artistka bilen bolanma halamadyňmy?
Oğlum, o yol başka hayır tiyatrın hayır artistkası olsa boldun, emma nefesin gıyır olmasın. Şu öyde şonun adını tutma, yalvar yarın. Hem ki nedir? Ol gıydın öğrüne benim sözüm yok. Ol gıydın adın pek, öğrüm pek avrayın. Emma balam, ol gıydın adını unut. Eceni anan, ecenin ervek ardığı bolmaz. Men sana düşünmeyer nesi? Sen ödün onu şiiri bir tarifli artın. Şiiri de olsa neyme kim men onu unutmalı? Mana ol hakka etmek gören ağır devyer. Seni yetim kaldıran şol gıydın kakıdı. Men bunu hiç vakit unutup bilmez. Şeker şol nepedin kaydı değil ne? Menin atamı öldüren nepedin. Owo. Bir 1957 yılla Altıgarliyev, Aşgabat Kinostudiosunda surata düşürülüp başlanan Ayratin Tavşırık Çepir filmine baş kahraman Merdan'ın keşfini dörüdüye. O şol filmde ilkinci gedek rejissörlük işine başlaya. Türkmen halkının qow bir nakılı var. Ihlat bilen ağlatan sokur öddün yaş çıkır. Altıgarliýanyň bir wada sunugotun bir näçe görnüşlerini, uly üstünlüklere eýe bolmagy, megerem onuň janipkeşliginden, zähmet höýerliginden, ihlasyndan, maksady okunlygyndan bolsa gerek. Ul başgaça ýaşap bilen okdy. Ul aýna, magtym guly, aýgytlädim, derýanyň aňyrsy terhet, mukamyň seriali meşhur filmleri dörödönne de, töwürüne ýagtylyk berip, özi eräp gitdi. Hakyky sunugotun kanunam şeýle. Sunugot üçin özüňi pida etmeseň, özüňi tanıtjak gumanyň ýok. Altıgarliýewiň Aýgytlädim filmi diňe bir rejissöri meşhurluk getirmän. Şol filmde suraty düşen artistlere de meşhurluk getirýär. Filmde çykyş eden artistleri göz getirýärli. Baba Annanow, Artyk Jalliýew, Muhammed Çerkedow, Jana Smilyanskaya, Akmurat Bäşimow, Sara Garriýew, Oğul Gurban Durdiýewa, Abdulla Yakubow, Durdu Taparow, Oğuljahan Mämikowa, Hommot Müllük. Şu filmin kompozitori Nur Hal Mehmedowam täze bir belent derejelere ýetýär. Esat hanım Türkmen kino sunugotuny dünýä tanydýar. Bu film Hindistanyň paýtagty değildi, geçen kino festivalda ýörüýti bayragy. Kiev'de geçen kino festivalda diplomu. Orta Aziya we Gazaqstan döwletleriniň kino görkezilişine uly bayragy. Magtymuradynaky halkara bayragyna münasip boldy. Aýgytlädim Çepir filmine 50 milyon adam tomoşa edipdir. Aye, biz giyeceğe kaldık. Meret, bu ne ammurluğu? Men üçün yürekdäni giýinräk daňmaly ahyryn. Yer näme seredip dursun, kömek etse. A bereliňi. Ayna. Nire Feridiyem? Hani yerleşilmesin belki yapış. Yapışyan. Şu. Ya Allah.
Ana, var. Hudaya şükür, bizim hiç kimden pes değildir. Şu zatları kim için ediyendir ödeyem? Özüm içindir ödeyermim. Allah biliyendir, zatı başıma yapayım mı? Hem mi zat sen aynan için? Görü bilmediğin gözü çıksın. Gariptir öğütmesinler, inşallah. Mazalıca kalın amalar. Artın alaşasına seresene. Vay. Özünün onu vermeye iyimem yoktu. Olat üçün artık berge vatanırlar. Şoban şuna at nämen repitini. Barlık ödü bilen yiyecek bu ya. Bunu sen alasan deyit yani ha? Ziyani yok. Bu on diş etme. Aynı günü, aynı. Anha görürsün, eseslice kalın amalar. Alın canın alsın. Solunması vurur yok Sağlık mı bunun. canım? Sen bey değil mi? Kıyırın bahasını men senin kovulayan ahirin. Ne dersin ovan inulu bayevlen kudu olaydın? Ne çık? Mameci tanımı var aleyküm. Alik talar. Bir gün kan studiya gelimde 6 milyon soruldu. Bağlı ne iş edeyim? Ben aytdım şu videolarda bir kino düşüp yok. Bakım şunu tutarsak dedim ben. Şu senaryonu okuyup görsene. Bana ayetlerdimin senaryosunu. Ben okuyup gördüm. Evet o tarafta ben kino hükümünde tereden okuyorum. Haydıroğlu bana verirken aktör hükümünde okuyup. Haydıroğlu bana verirken diyen fikirlerini okudum. Ben birinci gün okuyup gelimde okudum. Getirip derdim. Ne yıl haladım? Doğrusu ben halamadım. Ben romanıga toğu görüyordum, köp bir narsa okuyup. Şol senaryonu halamadım. Yani 6 ay ben halamadım deyip kaydedilen o. Elbette senaryo. Diyen dedim şu oldu. Onu oralardan ne oynayacak? Onun bir ödünün şeyler aydınına vurun edinir. Şeyler yağdayı oluyordu birden. Günümül soraya. O da soramızda kadınım soraman ertiği büyüdüğün tonkusun geçe altına koydu. Üçüncü dördüncü onu sana yoğuştuklarına aydardı. Aşağın benden soradı. Hayroğlu oynadın geliyor. Hayroğlu göze bunu tuttu. Ben bol şey alayttım. Artık fikremedim o artık kurulum etmedim. Onun haçana mağı aşırı şolardan biri vardı. Ya da başkalarından birini görevinde diyeceğim. Yanıma dedi. Yine böyle okak görsün. Yine böyle okak görsün. Ondan gelemden son ikinci sefer okak gör diyenden menne bir hilep bir korku başladı. Korkum da benim şahatlık korku abi. İkinci sefer oku. Sonra da ünit ver. Deyip artık aytmadı. Senaryo olmaz. Bunu ünit ver deyip aydan artık kurulur. Benim fikri menne. Heyda olur. Yeri iyi verdi. Ne mi doğursun? Hay sanırsız ha. Bari oğlum yekesin, benim alacaklar. Padişah benimmiş. Artıkça, vakit bulun ya. Öğrenimi böyle horlum oldu. Allah kerimdir. Belki atını almazlar. Belki. Eğer alaysalara mert bolğun. Öğrenim çabar yok düşmanlara sırrını bildirilmegin bağla. Köçüdü, altıgarlıyım gözünü ilipdir. Ondan bir neçe günlap astırınlık bilen iyidime düşüptür. Men ehlik hareketlerimi tiyindaktır. Elbette menim şu gündür köçe çıktığım, özümü kimdir birinin tiyinçi nazar bile iyidirliyanlığını anlayadım. Yönü on kimdigini öyle, tahkiklap bilinmoktum. Yine bir günüm, bana aygıtladım filmini, sıyına için çağıracaktım ayttılar. Sonra men işleyen yerim olan Türkmen Devlet Halk Tantı Ansamblı'na bir neçe adım geldi. Şolun arasında altıgarlam var. Men onu hiç vat görmediğim oldu. Yönü on şoduğunu gördüm. Bada anladım. Men ondan
Şu köçedäki iýderleýän sizmediňiz diýip soramdy. Ol howwa diýip boynuna aldy. Ine şolum biziň ilkinji gezi yüzbe-yüz bolşumyz. Soňra meni aýnaň roluna synap etdiler. Elbetde men bir rol ýerine ýetirişimden göwni suw içmedikler gaty kän. Olar bir agızdan men bir rolun hüddetinden gelip bilmejegimi tekrarlaýardy. Menim üçin men aktrisa däl, tanışçymyşym. Men bir rolu oňarjakdymy, diňe ýetejady, bütün dürküle ananýady. Olum altygarlydy. Selam alik. Geliverim. Gel keyigim görüşelim. Tüveleme. Dillen gözden sakla. Aynaca. Ecen yanrak yatıp mı dedi? Geç otur. Uşuňuzdan geçip bar yardımda salamlaşaýyn. Oňar aýtdy. Näre görmändim. Gelsem yatan ekeni. Näme, siz ukyňy pozaýdym. Ýoklygy, men ýatmanym, birazajyk ymydygan aýtdyr. Aynan dokmasyna sin etdi. Tüveleme, elinden dür saçrýar. Aynagyz asly ýetişik giden okşaýar. Wah, iki ayakly küwünne diýilenne. Bargydım jan çaý goý, bar. Tüveleme. Wah, bal saçyk bolsun Allah'a. Ağzından Hudaý agyýrma. Döwletiň bolmasa, bagtyň hem bolmaz. Döwlet bir ýere çökenne werin, çabgadan soň dumly duşdan kaka ýenip gelýär. Suw ýaly döküler durar eken. Wah, hakay diýäňli, umsugul hakay diýäň. Men öňräkden märi berip sevgi hemde wepalyk, dostlyk we dogonluk hakka çynlygy gurrun beresim gelýärdi. Men şolardyň ahyrym hasyl boldy. Biz film Berdi Kerbebaýewiň meşhur romany esasyna döredildi. Biz filmde şo romanyň ähli şiirisini saklamaga jan etdik. Hatta oň adynam şo bolsun var. Çağalıkta diňe aktörçüligi arzu eden altygarly hem artist, hem rejissör, hem sahna we kino eserlerini ýazyp bilýän ussat bolýar. Ol ähli işlerde de özüne we özü bilen işleýän adamlara talapkär bolýar. Eger altygarly şeýle talapkär bolmadyk bolsa, aýgytlaýadym. Magtymguly, Mukamyň serialy filmler döremezdi. Ol öz ykbal ýoluny, ähli kynçylyklary död gelip, öz maksadyna ýeten halipa. Halas. Han gayret. Gritmişler sazı. Olana. Dur. Ayda galiyan. Çaltırağa sana bir çaltırak. Oo, öldürdüm. İyilik midir han? Heýilik bolmanam. Ay Hudaýa şükür. Ay ýöne men aýdaýyn idim. Öňüňizde kedilgen bärdäkden kimdäl gyýdyňam saňa geril berip biljek. Han näme diýjek bolýan? Sarman namasyny itiň ardaýan atyp ýörünürden däldir. Heddiňi bil. Men seň namasyňy degem ok. Hana hayaty gyýdyňa hatyn açyp aýdyma gyýgyryp otýar. Men gyýdym. Betişe baş oşupmy. Sen gyýdyň ýoldan çykyran hal ýigit. Diňe tiňil piňile uradan bilen oňa nälir ol. Karatay diýen han. Kalat. Men bilimden beýle orrum söýenen nädir?
Taşrığa yeten erenler hey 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 aşık mağsuğuna yetişer mi kan o ışar mi kan Yarından ayrılan garip güller yar hey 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 yine kahkah vurup yine kahkah vurup Gelme! Men aydım ayttım Kakacan. Ey Allah! Ey Allah! Kakacan. Kakacan. Ah deydem. Näme Ey Toğu! Mena göwnüňden turjak boldum. Sase öde goýýaňa sen. Namusyma diňep saklanýdym. Görnätdi! Kakacan. Altıgarliýew özüniň soňky filmini, Mukamyň Sırrı filmini görüp ýetişmedi. Ol bu filmiň soňky işlerini hassahanadan gatnap işleýärdi. Şonu ol filmi guturdum edip, garanky gijede kinostudiýanyň howlusyna çykyp, öde bilen işlen kärdeşlerine garap, Olanlar onu näme hoş halyň? diýe. İşhärler giň alyp, Altıgarlyç aýdýanyň näme? Ertir ýene de görüşürse. diýerler. Altaga bolsa ödüniň adaty ýylgyrşy bilen başatýa-da garankylyga siňip gidýär. Ertesi günüm onuň ýogurly habary gelýär. Mukamyň Sırrı filminde Sarman Atanyň keşfini döredönlük üçin Altıgarliýew Türkmenistanyň Magtymul adynaky döwlet bayragyna manasip boldy. Düş! Hadi, gör! Kaka, can kaka, öldürme. Men yazıgım yok. Sen fakirden düşen. Men arassa. Erkek bilen diýilir. Aýdym aýtmak ýazyk gelmi? Namus getirin o. Özüň ýanyna bilen digin. Başına dönün. Düşün.
Aydım sahsız olup bilem o. Allah kursuğuma koyuptur. Nazlı çizmeyin. Sahsım benim ömrüm, namusum, hoşlarım, bitme. Nenin edip dözcük, yıkılıydılar. Tohumumda mereke uyman ayal yok. Bolmam. Ecin olup görün. Senim doğmamış. Var. Hani? At bakım güllemi. Yar kursuğumu. İçi dolaydım, dir kalsam. Aydarınaydım. İğne çıkıp aydarın. Öller. Kalkacağım. Kalkacağım. İkinizdem terk ediyen. Eşdiyeniz mi? Terk ediyen men ovamda görünmem. Ölüyorsam görüneyim. Can kalkın. Giderin, uzakdır yollar. Söylerin, işlerin, ağlap gülerin. Kim men? Näme kadim dünýäň ýüzünde? Men bulary ölümden soň bilerin. Kämillerin edehede her zaman kesvini yürütjek şägir taýlaya. Aňda baryn, kalypda baryn ayaman, adam ödün adamlara paýlaya. Degenip, guwunyp, şatlanyp böküp, inçe duýgusundan dünýä eriş çekip, kalbyn keşde öýdümleri paýlaya. Adam ödün adamlara paýlaya. Howwa adamlara öz sunuguty bilen uly bagyty peşkeş vermek herkime meýser etmeýe. Emma altygarly we şeýle bagyty paýlamak başardypdy. Bilki halipa şeýle boljagyny bilenler, duýanlar. Ýogsa beýdip sunugut bilen ýaşamazdy. Türkmen sunugutyna bütün ömrüni, zehinini, güç gayratyny, ihlatyny bagş eden adam ömürlük ýatda galýa. Türkmen sunugutyny millilik derejesine yetiren meşhur altı garly bolup ýatda galýa. Milli sunugutymyzy beýgelden halipalaryň işleri dowam bolup, erteleri şugulatyny taşýa.